Türkmenistanyň öňkü prezidenti halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedowyň 25 gün töweregi jeňmetçiliň gözünde nitrim bolmagyndan soň döwlet mediasynda izli-izine onuň bilen bagly habarlar çykyp başlady. Mundan öň onuň mümkin saglyk ýagdaýlary sebäpli Germaniýada gizlin bejerigi alan bolmagynyň ähtimaldygy barada resmi ýagdaýda tasdiklanmadyk maglumatlar gowuşupdy. 15-nji maýda Berdimuhammedowlaryň ulusy vice-premierleriň birnäçesiniň Degişli ministerlikleriň we puduklaýyn dolandyrys edaralarynyň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagynda iş maslahatyny geçirdi. Resmi media onuň dowamında durly maksatnamalaryň berjay edilisi barada gurrun edilendigini habar berdi. Belläp geçdik. Watan habarlar gepleşiginiň reportajynda Berdimuhammedowyň stoluň başyndaky beýleki ýokary derejeli resmiler bilen umumy kadry görkezilmedi. Ýagny Berdimuhammedow we Hasabat bilen çykyş eden resmiler aýry-aýrylykda görkezildi. Galy bersede reportajda Berdimuhammedowyň aýdan sözleri esdirilmedi. Mundan ozal resmi derejede milli lider atlandyrylýan we ýurdun syýasy durmuşynda henizem kesitleýici roli oýnaýan Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet telewizionyasynda soňky gezek 29 aprelde görkezilipdi. Watan habarlar gepleşiginiň iň soňunda berilen gysgaça reportajda onuň prezident oglunyň tawsyrygy boýunça öňünden yglan edilmedik tapary bilen Germaniýada bolandygy, ol ýerde hem atçylyk toplumundaky idealýan atlaryň öz bolusly aýratynlyklary bilen tanysandygy ma'lum edildi. Emma onuň haçan we näçe gün möhlet bilen Ýewropanyň döwletinde bolandygy, selede German hökümetiniň resmileri bilen duşuklary geçirip-geçirmändigi tahkiklaşdyrylmady. Reportajda Berdimuhammedowyň diňe atlar we atçylyk toplumynyň işgärleri bilen gedelenji görkezildi. Sol bir wagtda onuň aýdan sözleri diňe habar gepleşiginiň diktory tarapyndan beýan edildi. Gahrman arkadagymyz bir ýerde edilýän bedewler synlap, olara edilýän iýdiň taraby laýykdygyny belledi we iýdik işleriň derejesine ýokary baha berdi. Mundan başga da reportajyň bir ýerinde Daşary işler ministri Raşit Meredowyň hem gezip ýören pursatlaryny synlasa boldy. Ýogsa onuň hem Berdimuhammedow bilen Germaniýada taparda bolandygy barada asla maglumat berilmändi. 65 ýaşly Berdimuhammedow bu gümürtük taparyndan öň soňky gezek döwlet telewizionyasynda 20 aprelde geçirilen halk maslahatynyň mejlisinde görkezildi. Sondan bäri geçen 3 hepdeden hem asy wagt içinde Germaniýanyň atçylyk toplumundaky gedelenji hasaba alınmasa, resmi syýasy habarlarda onuň ady ilkinji gezek geçen hepdäniň aýagynda agzalyp başlandy. 14-nji maýda Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy Dünýä türkmenleriniň ynsanperwer birleşiginiň Täjikistandaky jeňmetiniň başlygynyň Berdimuhammedowa ýazan alkys sözlerinden dolu hatyny çap etdi. Munyň ertesi güni resmi media Berdimuhammedowyň Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bilen telefonda gurlaşandygy, taraplaryň sebitdäki ýokary derejeli çäreleri taýýarlyk görmek bilen bagly meseleleri ara alyp maslahatlaşandygy barada habar berdi. Gurbanuly Berdimuhammedowyň tas günde günasy döwlet mediasynda görkezilmegi, onuň şahsiýet kulturyny dawarlandyrýan reportajlaryň berilmegi, metbuat azatlygy boýunça dünýäniň iň ýaramaz ýurtlarynyň arasynda agzalýan Türkmenistan üçin adaty bir ýagdaý. Emma soňky 3 hepdeden hem asy wagt içinde sol sanda onuň Germaniýada bolandygy baradaky resmi habardan hem soň Uly Berdimuhammedowyň geçirýän maslahatlary, daşary ýurt resmileri bilen gepleşikleri, galy bersede gurnaýan gedelençleri barada habarlar asla çap edilmedi. Sol bir wagtda mundan ozallar hem ýurdun hökmürowan dolandyrjysy jeňmetçilik gözünden uzak wagtlap ýitirim bolupdy. Hasanygy Berdimuhammedow 2019-njy ýylyň iýul-awgust aýlarynda birden bir aý töweregi il gözünden itdi we bu onuň agyr hastadygy, Germaniýada gizlin bejerigi alýandygy, hatda ölendigi baradaky gurrunlaryň ýaýramagyna sebäp boldy. Onuň soňky gezek jeňmetçiliň gözünden uçmagy hem Germaniýa bilen günümel bagly bolmagy mümkin. Sebäbi Berdimuhammedowyň uçurunyň Germaniýa bu baradaky 29 apreldaky habardan bir hepde töweregi öň gonundygy anyklandy. Uçurlaryň gatnawyna gözegçiligi edýän Flight Radar 24 saýatynyň maglumatlaryna görä, Uly Berdimuhammedowyň ulanýan Boeing 777-200 LR kysymly uçury Germaniýanyň Frankfurt şäherine 22 aprelde gonupdyr we ýygyna Aşgabatda 28 aprelde ugrapdyr. Sol bir wagtda azatlyň Türkmen hökümetindäki bir çeşmesi Uly Berdimuhammedowyň Daşary işler ministri Raşit Meredow bilen birlikde
Bu baradaky habardan soň hem Germaniýada galandygyny aýtdy. Bu maglumaty ýeki bir çesmäniň berendigi sebäpli ýokary derejeli iki türkmen resmiýetiniň Germaniýadaky çaklanylýan gepleşikleriniň mümkin mazmununy çap etmeýär. Bu ağırlykda Türkmenistanyň demokratik saýlawy, ýagny DWT opozisiýa toporunyň lideri Murat Gurbanow hem öz çesmelerine salgylanyp Gurbanuly Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýlary sebäpli Germaniýada gizlin bejerge alandygyny aýdýar. Gurbanow 16-njy maýda Azatlyk bilen söhbetdeşlikde Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýynyň soňky 2 ýylda hasym ýaramazlaşandygyny, muňa sol sanda geosiýasy özgürlükleriň, tebii faktorlaryň, galy bersede halkyň öz hak hukuklaryny has aktiv talap edip başlamagynyň hem sebäp bolandygyny aýtdy. Gurbanuly Berdimuhammedow 27 ekrandan we Türkmenistanyň içine ýa-ni informasiýon meýdançygyna gitdi. Ol benim çeşmelerime göre Türkmenistanyň gitti, Germaniýa we Germaniýa öz saglygyny bejerdi. Onun saglygy soňky 2 ýylda gaty teşe düşdi. Olam bir topar hadiseler bagly. Dünýäde diktator arşy, ýa-ni bütün dünýä demokrat öwretden göreşi, Putin'in gatyşy, halkyň aktiv bolup başlamagy, pasyrlaryň üýtgeşi, onun immunitetiniň ýa-ni owşamagy bilen bagly. Ine şu indi Gurbanuly Berdimuhammedow aram ýeter durur. Şeýle saglygynyň ugury ýok. Egerde 100 keşbini görünmezsoň, 100 ölçü işler her wagt. Şeýle şu ukollaryň hasabyna ýaşapýar. Şoň üçin şoňa ýitmegi onuň saglyk bejerişi bilen bagly boldy. Bizim çeşmelerimize göre Germaniýada ýa-ni şol öz saglygyny bejerdi. Berdimuhammedowlaryň dolandyrysy döwründe dünýäniň iň ýapyk ýurtlarynyň birine öwrilen Türkmenistanyň häkimetlerinden halk maslahatynyň başlygynyň adaty bolmadyk ýagdaýda gözden itmeginiň mümkin sebäplerini, şeýle de onuň saglyk ýagdaýyny tasdiklatmak mümkin däl. Azatlygyň ýurdun içindäki çeşmeleri we tinçiler Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut saglyk ýagdaýlary sebäpli häkimeti ogly Serdara howlukmaç geçirendigini aýdýarlar. Uly Berdimuhammedowyň mundan 4 ýyl ozal ensemi hepdelap gözden itip, gaýtadan peýda bolanyndan soňra ogly Serdaryň hem siýasy karýerasy birdenkä götergilenip başlapdy.